Ýa-ni habarlardan bellep geçişmediýaly Kiýewde ýüzlerçe adam geçen ýyl Ýewromaýdan protestleri döwründe ölen demonstrantlaryň hatyrasyna ýürüýüş geçirdi. Ukrainanyň prezidenti Petro Poroshenko 20 fewraly resmi taýdan ýatlama güni diýip elan etdi. Bu barada kardeşim Ýewşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Kiýewde bir ýylyň hökümete garşy protestçiler bilen howpsuzlyk güýçleriniň arasynda bolan ganly çaknaşyklarda pida bolanlaryň ýatlama çäreleri geçirilýär. 2014-nji ýylyň 18-nji we 21-nji fewral aralygynda bolan ganly çaknaşyklarda 100den gowrak adam. Şol sany howpsuzlyk ofisiýerleriniň 17 sany öldürildi. Kiýewdäki Ýewromaýdan protestlerine gatnaşçylaryň ýene 9 sany bolsa, soňky hepdelerde bolan çaknaşyklarda wepat boldy. Bu pitne prezident Viktor Yanukowyçyň häkimiýetden çetleşdirilmegine we ortaýata gaçmagyna hem şondan bäri şol ýerde galmagyna alyp geldi. Ol özüniň häkimiýetden agdarylmagyny beýkanun diýip adlandyrýar we Ukrainanyň täze ýolbaşçylaryny faşistler hökmüne ýazgarýar. Yanukowyçyň ýerine prezident saýlanan Petro Poroshenko 20 fevraly adamlaryň imkan öldürilen günni resmi taýdan ýatlama günni diýip elan etdi. Kiýewde ýüzlerçe adam pida bolanlaryň hormatyny ýürüýüşe çykdy. Ýatlama çärelerine gatnaşýanlar protestçileriň atylyp öldürilen ýerlerine gül çemenlerini goýdular, şem ýakdylar. Kiýewiň Garaşlyk skwerine protestleriň bolan ýerine din dabara hem geçirildi. Başga bir din dabara bolsa Golaýdak köçeleriň birine ýerleşen ibadathanada geçirildi. Bu köçede hem erbet ganyny küçüklük bolupdy. Bütün ýurt boýunça ibadathana jaňlary urlar we 1 minutluk tamaşlyk elan ediler. Ýatlama güni skwerde guraljak konsert, goşgo koşluk we milli giýimniň ýerine ýetirilmegi bilen soňlanar. Onlarça daşary ýurt lideriniň şol sanyny Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk'un Kiýewde 22 fevralda boljak başga bir hatyra çäresine gatnaşmagyna garaşylýar. Şu aralykda Ukrainanyň howpsuzlyk gullukları ortaýatyň prezidentiniň kömekçisini Ýewromaýdan demonstrasiýaçylaryny nişana alan diýip ananylýan Rus mergenleriniň komandasyna ýolbaşçylyk etmekde aýplady. Valentin Nalvaýchenko Ukrainanyň bir goşmak bir telewizyon kanalyna 20 fevralda ortaýatyň federal howpsuzlyk gullugynyň agdalarynyň 3 toparynyň 2013-nji ýylyň noýabry bilen 2014-nji ýylyň fevral aralygynda protestçiler dargatmak tagarlalaryny gurnamak üçin Kiýewe sapar edenligini aýtdy. Nalvaýchenko bu operasiýany utgaşdyrmagy ortaýatyň prezidenti Vladimir Putiniň täsirli kömekçisi Vladislav Surkowyň ýolbaşçylyk edenligini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň sözçüsi Jen Psaki 19 fevralda Washingtonda jurnalistleriň öňüne çykyş edip şeýlediydi. The United States condemns continuing attacks by Russia-backed separatists in and around Debaltseve, Mariupol and other locations in eastern Ukraine. Birleşen Ştatlar ortaýat tarapyndan gollanylýan separatistlaryň Debaltseve'niň içinde we töweregini, Mariupol we Günüň Ukrainadaky beýleki ýerlerde hüjümleri dowam etdirmeklerini ýalgarýar. Bu hüjümler ýaraşygy godýar we Minsk şertnamalaryna pitçiň atýar diýip olaýtdy. Which violate the ceasefire and flout the Minsk agreements. Kardeşim Ýewşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Ukrainada Ýewromaýdan protestleriniň 1-nji ýyl dönümi münasybetli Adatlyk radiosu ganly ýoda, ýagny Maýdanyň pedalary ýatlaýar adly video ýazy taýýarlady. Video ýazyga tomaşa etmek isleseňiz, sizde Adatlyk radiosynyň adathabar.com web sahypasyny araşýas. Web sahypamda Türkmenistanyň garamazdan arkaly girip bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazylaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Adatlyk radiosu. Habarlar gündelik programmamyzda Türkmenistanda değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Dünýäň 19 fevralda Türkmenistanda baýdak baýramy bellenip geçirildi. Bugün münasybetli ýurdun dürli künjeklerine ençeme çäräniň geçirilenligi habar berilýär. Şeýle çäreleriň biri has döwrüsy konsert dabarasy Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda Aşgabatda geçirildi. Paýtagtdaky ýagyşly howa garamazdan bu konsert dabarasyna aglawasy mektep okuwçylaryndan ibaret ýüzlerçe adamyň gatnaşdyrylanyny aýdylýar. Bu barada Aşgabatda habarçymyz Murat Guranyň berjek giňişrek maglumatyny dinlädiň.
Türkmenistanda her ýyl bolşýar 19 fevralda paýtagtyň garaşlyk şaýynyny olul bir döwürde dünýäde iň beýik baýdak sütün diýilip mahabatlandyrylan baýdak sütünüň ýanynda baýdak bayramynyň esasy şähereti bolup geçdi. Howanyň sowuk we ýagynlygyna garamazdan açyk howada geçirilen we ençeme sagada çeken bu bayramçylyk konsertinde oluklar ýaly ýene-de ýüzlerçe mektep okuwçylary gatnaşdyryldy. Şäher ýygynyň arasynda ýokary okuwçylaryň studentlary adyklyk etse-de dinjaş gündeligi garamazdan oňa muallimler, döwlet idara kärhanalarynyň we dürli jemgyýetçilik guramalarynyň işgärlerde köpçüliklerini gatnaşdyryldy. Konsert kızışdyrysy ýagyşly hem gatýardy. Konsertde gatnaşanlardan käýürleriň azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, ýagyşly howa garamazdan adamlara konserti terk etmäge, hatda öz ýerlerinden goýulmagy da ruhsat edilmändir. Konsert köşede geçirildi. Bu çäre gatnaşmaly edilen adamlar toporlarynyň hersine öňünden belli bir ýer aýrylyp berilipdir we adamlaryň belirlenen ýerlerine durmagyna berip goýuşlyk edildi. Ýöňte belirlenen wekilleri bolsa çäre gelenleri ýeken belligi alýardylar. 18:00-da başlanmaly konsertde gatnaşyjylar konsert ýerine 2-3 saat öň getirildiler we konsert başlanýan soň 2 sagatlap aýak üstünde durmaly boldular. Tomoşaçylara göýüşlyk edýän adamlar bolsa konsertiň bütün dowamında tomoşaçylara aýak üstünde durmalydygyny hem de özlerini şadyan alyp barmalydygyny ýerlerli ýatyp durdular. Şäherä getirilen adamlar howpsuzlyk güýçleri tarapyndan ýeken baglandy. Şäherä getirilenlerden biri özüni Ýakup diýip tanadan medeniýet işgäri işleýän edarasynyň işgärleriniň günüň dowamyna 2 edek ýaşy edilmeli bolan azatlyk radiosyna gurrun berdi. Ýakup bu arada azatlyk radiosyna şeýle diýdi: "İlkinji gelek baýdaga gul goýmak dabarasyna gitmelidiler. Soňra ikinji gelen bu baýdak bayramçylygynda başlanan konserte gatnaşmaly diýildi. Gara şeýle pursatlarda hemişe bolşýar, bu gelem dinç günümi şeýlerek geçdi" diýip Ýakup aýdýar. Ýöne şol gün Ýakupyň aýdýan prezidentiň gatnaşmagyna geçen gul goýmak şäherinde gatnaşanlaryň köpsi akşamky konsertden boşadylypdyrlar. Bizim edaramızda ya gul goýmaga gitmeli ya da konserte gitmeli diýip şert goýdular. Meniň işim çykan soň konsert saýladym diýip özüni maýta diýip tanadan Şahlar bagynyň ýaşy 50 olaylan terbiýeçisi bize gurrun berdi. Bu konserte gelen adamlaryň arasynda dürli hünärdäki, dürli ýaşlardaky adamlara duşmak bolýardy. Arhem bolsa başlanýyş mektep ýaşyndaky çağlar hem bardy. Şäherä tomoşa edýänleriň arasynda çağlar baglanan terbiýeçilerini, lukmanlary, muallimler, studentler görse bolýardy. Konsert tamamlanan soň sanlary büňlerçe bolan tomoşaçylar awtobusda dıkmışyp öz öýlerine gaýdypdyrlar. Baýdak bayramyna başlanan dürli şäherler köpçüligiň esasan okuwçylaryň köpçüliklerini gatnaşdyrylmagynda ýurdun beýleki vilayatlaryna hem bolup geçdi. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Mektep okuwçylarynyň, talip ýaşlarynyň ýa-da döwlet işgärleriniň ýurtda geçirilen çärelere mejbury gatnaşdyrylýandygy täzelik däl bolsa gerek. Eýse çärelere gatnaşan ýaşlar ýa-da döwlet işgärleri käy halatlarda 8-10 saat dowam edýän şeýle çärelerde nähil tejribeleri başdan geçirýärler. Biz bu soraglary şeýle çäreleriň ençemesine gatnaşan türkmenistanda ýaşlara berdik. Häzir ýokary bilimni Türkiýede dowam etdirýän Bahar we Humay şeýlede Ukrainada okuyan artlan bilen geçiren söhbetleşmemiz dikkatinize hödürleýäs. Marşrowkalary siz hem gatnaşypdyňyzmy? Bular marşrowkalary mene gatnaşdym. 30 aýdynda gereksiz wagtlarda onu sebäbi imkan üçin parasyny bayramyna rasty gidýärdik. Onu akşam bolýardy. Akşam kylady näçe ondan bir gatnaşdylar sowukda. Soňra öýlerden ýa-da ýerden alyp gidip ýöne oturmaly, ağaç suwsyp şo tarapdan mene halamak. Bahar sen? Kämatna diýdiler. Ýöne näçe bir ganaşdyryp bayram bir tarapy bayrama ay onu da gatnaşan hiç ýöne öyle ene aşagada koýanlar hasam kyn ýöne her bina açylyşyna alyp gidýärler. Şolary bilen alkysmak näme gerek? Şonu göretmediler. Ofisiýeli. Arslan men aýtsam, meselem bir ýylda 365 gün bara. Sonda 65 günüň her hepden 6 bazar gün işte dinç gün diýip aýrylyp Türkmenistan kanununda şeýle. Häzirki wagtda marşrowkalar, bayramçylyklar bizlerde 6 gün ýa bazar günden hökümet edarynda işleýän adamlar dinç alyş günleri ýadyndan çykyp gitdiler. Her 6 gün meselem tür sürmek ya da prezident bir yere gele atış etýär. Onuň üçin daň saat 6-dan çykyp prezident gelipdiň şeýle akşamyn beri çendik aýakda durýarlar, yssyda, sowukda. Bu halkyň hem öz ugry boýunça işlemäni, hem işden soň dinç almagyna da hiç ýyl ruhsat çykylgy ýok.
Arslan hökman mejbury gatnaşmalydymy ýa-da gatnaşmadan bilýärdiňmi? Gatnaşmalyk üçin çykaly çara bar, onuň üçin iň bolmanda teselli psikolog gelmeli больницалардан. Şu zatları etsen, anında gatnaşmasan bolýardy. Sawol Arslan, deňdoşlar hemäňde sorasym gelýär, şu marşrowkalara gatnaşdyrylandy alınıp gidilende. Meselem, häl Arslan belläp geçdiň, şu Tomson ıssysyna da galyň eşik giýmeli bolýarsydy. Şu eşikler barada gurrun berýärsiňiz, nämeler etmelidi, näme mejburyna, şunu etmäň, şunu giýin ýa-da şunu giýmäň diýen ýagdaýlar bolýardymy? Şu zatlar nämedi? Mesela prezident Türkmen geldi biz aeroportda öňünden çykan türkmen suratda silkmetler olýar türkmenlerin ak tepekler. Ana şolar giýmekde aýgynymyzda bolsa eýleke ak köýnekler keşdele olar onça ıssıdal ýönüşi esasan tans oýnanyňda silkmet telpekli tans oýnap mana şonda kellen ıssy bolup daşy soň bilen saç düşme keslerden döretipli bu ıssylyk. Arslan, ondan başa meselem prezidentiň öňüne bir separ çykyş etdim diýdiň. Şu prezidentiň öňüne çykyş edeningizde meselem aýtýarlarmy öňünden şu datlary etmäň ýa-da özüňiz şeýle alyp baryň. Şolar ýagdaýlar bardymy? Elbetde bu oýunlar ozal ýygnalyat, bizler özlemimiz her separ gidenlerimizde bizlere bir kagazda gol çekdirýärdi. Bu kagazy näme gol çekdirýärligini bilemiz ýok bizler. İçinde milyonlar bar, şolar aýtyp berýärdi. Hazırky dilde lişne hereketler etmeli, ana şu zatlar hakynda bizler gol çekýärdik. Lişne hereketde näme gözüňe tutulýardy? Näme öýde çynalýardy? Tan soýna oturununda sakys çiğnemelde ýa-da baýdak galgydyp durununda sakys çiğnemelde soň ýene öz araňda da kän bir gepleşmek bolmaýar. Prezident gelen wagt ökman suratda telewizorda görkezilýär, ýa-ni durmalydyr. Sawol Arslan öz pikirleриň üçin. Bahar, sizde de şeýle talaplar edilýärdimi ýa-da başgaçarak talaplar edilýärdimi? Ene esasen aýlanyna kynalýar saýagysda diňe bir tomak tahyýarly durmaly. Üstüne paltoň barda giýmek bolan. Diňe şu kadar tomak bilen tahyýarly şeýle durmaly. Üstüne bir soğuk bolýardy. Ýa-da şonu da ene gloriýasly bolmaly, ýylgap durmaly. Näme taýaklap doňýarda elime daýagmy daýam aýagmy tutanokdy ýa-da şeýle. Sawol Bahar, Humay, sizler näýle talaplary edilýärdi? Sen bu barada näme aýdyp bilersiň? Bizlerde ýürütçe çareler çymara eskallypdylar saýadmyşa, näme gyzyl tomak bilen çykman ýakal koýnak satyp şolar eskallypdylar. Çare çynýärçe onun çarelerde de ýagdaý kyn bilýän üşäp durmaly. Soğukta doňýardy, ıssyda da ıssylap atsa eletolýardy. Şoňaly ýa-da mysal üçin tomusda wagtda suwsy bolýardy, suw tapman, ıssylap elet şolar bolýardy. Yssyna da ajagyp, üşäp doňup şolar kyn. Bahar, Humaýyň pikirlerine goşjak zatlaryň barmy? Bu yerden okuyuşuyla tuğsuz öğrenimin bir rahat yardım sedörümüz kırakladım. Hiçbir tuğ vermediler. Neyse fakat tuğsuz durduk. Sonra gelip ehli nefaslaşadık. Fantanın tuğunu çıktık. Doğrudanım mı Bahar? Sağ ol. Peki sağlatlar. Yaraman yarusuz opyatmadın mı şu su içeninden son? Yaramanam yaptık neyse gün yönü neyse yine de indiki asıl söylüyorlar, teyze binası diyorlar, bunu yine altı diyorlar, yönü bir hep taraf söyledi, pravkasın atral beyni var yaptım. Bu arada öz muallimlerine gurrun verdin mi ya da şeyle ya da? Onlar muallimlerimiz özleri içenleri gördüyse hiçbirimiz çıdabilen doğayı yamada neyse dağıtlar, üstüde suğsuz, şu tek kilometrem ıhlıktılar, ondan sonra onundan durdurdular, neyse dağıtlar. Humay, Arslan, Bahar, üçüňizde gepleşiňizde gatnaşyp şu marşrowkalar baradaky tejribeleriňizi başdan geçirmeleriňizi gurrun bereniňiz üçin köp sag bolun. Sag olun. Türkmenistanda ýaşlar Bahar, Humay we Arslan bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Eýsem Türkmenistanda döwlet derejesinde geçirilýän çäreleriň köpçülikligiň häsiýeti eýe bolmagyna näme sebäp bolýar? Munyň arkasyndaky logika näme? Kardeşim Gözel bu soralar bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanrat Bugaýew bilen söhbetleşýärler. Türkmenistan ýangyjy baýdak baýramyny sowdy. Baýdak baýramy münasybetli köpçülikligiň çäreleriň hem ençemeti geçirildi. Gaty köp adam gatnaşmaly boldy, tomoş etmeli boldy, prezidenti dinlemeli boldy. Türkmenistanyň döwlet derejesinde geçirilýän çäreleriniň köpçülikligiň häsiýeti eýe bolmagyna näme sebäp bolýar? Siziň pikiriňizçe?
baş tedavi yürüdülen siyaset bilen mağlı bayramçılık çarelerini köprek geçirilse, İrgun bayramçılık çarelerini köprek katnaşdı, demek yurdun avadarlığından bir nişan olup adamlarda anam dörer deyilip fikredilýär, ýa-da olmasa yurdun daşın näkiler üçin gödedilýär, bizim elimiz uludun yerimize yetip dur, mudama ähli günümüz toy bayram diýen ýaly bir çäreleň aňyrsynda siyasi matlap, siyasi behbit ýatyr, başga ordat ýok. Prezidentiň fermany bilen bellenilýän çäreleriň sany ýurtda her ýyl 40-dan geçýär. Oňdaşyndan beýleki bir plan mara da sylly, plan koşa sylly, plan koşka sylly, plan näme sylly diýip geçirilýärler. Goşdoň orunny 4 ýüze de bar berýär. Aman radaga, indi şu meseleniň praktiki tarapyny alsak, adamlaryň, döwlet işgärleriniň, studentleriň, mekdep okuwçylarynyň şeýle guramaçylykly jemlenip şeýle çärelere gatnaşdyrylmagy, aýratynam yssyda ýyly geýimli, soğukda ýuka köýnekli, günüň aşagynda ençime sagatlaپ suwsuz zatsız, ýagyşyň aşagynda soğukda durmak, şu çäreleriň şeýle taraplary adamlara fiziki taýdan, ruhy taýdan nähili täsir ýetirýär? Fizik taýdan ol elbetde täsir ýetirýär. Islenme adam ol organizm bir ymdyk bar. Ýöne her näse geň alsa inni şeýlerek bir ýagdaý emele geldi. Meselen eger ahlak tarapyna baha bermeli bolsaň, şol soğukda üşeýänem bolsa, yssyda galyň egneşikde jokramytyň aşagyna durýanem bolsa, şoňa gatnaşýarlyň has ähli fiýenler. Şundan aýratym bir lezzet alýarlar, özlerini jemgyýetiň saylanan adamlar hasaplaýarlar. Şo çärelere gatnaşdyrylýar üçin özlerine goýulýan hormat diýip kabul edýärler. Ata-eneleriň käbir gelip mektep ýolbaşçylary bilen söýüşýärler, ara gopkun edýärler. Onuň üçin on klasdaşy plany gatnaşypdyr. Men sagam bolsa gatnaşdyrmandyr. Men sagamyň o çağda näme kemi barmyşyn? Aman brada, siziň pikiriňizçe şu ýagdaý nämeden habar berýär? Karastylygyň ilkinji ýyllaryndan başlap adamlary toy bayrama çekmek, onu Türkmençe diýip aýtdyň, yalan alwaya anlamak başlandy. Geçen 20 ýyldan köprek wagtyň dowamynda da adamlar şodulogy ymykly düşdüler. Inni mertebe bir alınýan bilim ýene gaýry öz-özünden ikinji, üçüncü plana geçdi. Adamlar özlerinin mertebesini, özünün avrayını şon ýaly çäre gatnaşdyrmagyna görýärler. Bir ýurdun başynda duran ilkinji diktaturan öz öňüne goýan maksadyna ýeterligine şaýatlyk edýär. Adamlar gitdiňçe pikirlenmekden, durmuşa dogursul sınmaha vermekden başlaşýarlar. Bu zatlaryň öňe ýürüş, miwesi ýüze çykar, nähäber ýurtda juda ökde hünärli adamlaryň ýoklugy eýýämden duýulur. Kardeşim Gödölüň Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetleşigini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, ýurtda geçirilen çäreler. Bu baradaky tejribeleriniz barada bize gurung bermek isleseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýadyň. Şeýle biz çärelerde baştan geçiren tejribeleri barada garaşlaryny bilmek üçin şuny ýer bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň okuyjylaryna ýüzlendik. Facebookda Suray atly okuyjymyz bu barada çäreler zulümden başga dat däl, Hudaýa şükür Türkiýanyň uniwersitetlerine olar ýaly zat ýok diýip öz garaşyny galdyrypdyr. Arkaçatly beýleki okuyjymyz ýegenim 4 saat ýagyşyň aşagyna durup konsert dinläp geldi diýip öz tesbirini belleýär. Diýer atly ýene bir okuyjymyz bu millete ýüregim awaýar, bu nähil zulüm diýen soragy galdyrypdyr. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efire geçecek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öňünden öz pikir garaşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda goşulmaga çağırýas. Bu lomlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çağırýarys.
Türkmenistanda azadhabar.com internet saytymyza döwründe.net arkaly girip bilersiňiz. 19 fevralda bellenilip geçilen Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni ýurdun öňkü prezidenti Saparmurat Niýazowyň hem doglan gününe gabat gelýär. Şol bir wagtyň özünde bu senede Niýazowyň adynyň hiç bir ýerde agdalmanyny, ýagny onuň ýatlanmanyny aýdylýar. Kärdeşim Gödel bu mesele bilen gydyklanyp Aşgabatda grajdan aktivisti we synçy Nurmamyda bilen söhbetleşýärler. Türkmenistanyň baýdak baýramy Türkmenistanyň ilkinji prezidentiniň doglan gününe gabat gelýär. Dünkü bayramçylyk çärelerinde Saparmurat Niýazowyň ady agdalmady şu sapar. Bu täzelikmi ýa geçen ýylda da ýagdaý şeýle bolupmydy? Nesli wagtda Saparmurat Niýazowyň ady ýa agdalmak ýa da agdalmasy agdally. Käwagt ýöne bir hili tolkun görnüşinde ulanmaly ýagdaýlaryna onu agdaýarlar. Nurberdaga siziň pikiriňizçe bunyň sebäbi näme bilen bagly? Sebebi bizde totalitar hem diktator rejimi. Bizde demokratiýadan hiç hili nam nişan ýok. Onsoň gideniň ýerine täze bir diktator gelýmeli, täzeden diktatorlyk edämeli. Onsoň diňe şonuň at avro üçün cemiyet işlemeli, onun daştawry işlemeli, on özüm şol ýoly alyp gitmeli. Öňkü diktaturyň mümkinçiligi täze diktatury üçün ulanylýar. Nurberdaga, siz Saparmurat Niýazowyň soňky döwürde ören seýrek agdalýanlygyny aýtdyňyz. Şol bir wagtda dekabr aýynda Saparmurat Niýazowyň hatirasyna ýörite bir sene bellendi. Bu ýagdaý nämeden habar berýär siziň pikiriňizçe? Niýazowyň ýoğulan günü bellenilip bu türkmençilikde edilýän zat bir Niýazowyň ýasyna bagşlap ol bellenip geçirildi. Ýöne islenlik ýagdaýda täze rejim Niýazowyň alyp baran ýolundan el çekmeýär, onu tanqid etmeýär, onuň hemme eden işlerini özü üçin ulanýar. Nurberdaga, umuman islendik ýurduň ýol başçysynyň indiki nesiller tarapyndan agdalmagynyň bellenmeginiň tarih nukta nazaryndan ähmiýeti barmy siziň pikiriňizçe? Elbetde ähmiýeti bar. Egerde şahsiýet hakykatdanam halk üçin, halkyň bähwi üçin görüşen bolsa, uly işler eden bolsa, onu geljekki nesiller üçin görelýär de ulanyp bolýar. Egerde şahsiýet, döwlet ýol başçysy hökmünde yurt üçün, halk üçün hiç bir zat etmedik bolsa, gaýtam halkyň tersine hereket eden bolsa, diňe öz bähwidini gödeňde tutup, halkyň bähwidini basgalan bolsa, onu şol şahsiýet barada gurrun etmeli. Onuň bolşy geljekde gaýtalanmazlygy üçin gurrun etmeli. Kärdeşim Gödeliň Aşgabatda grajdan aktivisti we synçy Nurmamyda bilen geçirilen söhbetleşigini diňlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şu mesele ýa-da gepleşigimizde efire giden beýleki maglumatlar barada öz pikir araşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň azadhabar.com web sahypamyzdan peýdalanyp bilersiňiz. Web sahypamyzda efire giden we gitmedik maglumatlary okap, öz pikir araşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda türkmenistandan.org arkaly girip bolar. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen Habarlar gündeligi programmamyzy hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.